Gurbanuly Berdimuhammedowyň 11-nji fevraldaky adatdan daşary ýagdaýda geçiren halk maslahatynda ýurdun 30 ýyllyk ötüş tepkinini göz öňünde tutuljakdygyny, şeýle hem özüniň prezidentlik wezipesinden daşlaşyp halk maslahatynyň ýolbaşçysy hökmünde oturjakdygyny, şeýle hem döwlet dolandyrmakda ýaşlara ýol beriljekdigini aýdyp geçdi we karara gol çekdi. Geçirilen halk maslahatynda döwlet durmuşuna değişli bir näçe sözler aýdylsa-da, ýöne iş ýüzünde halka bähbitli bolan hiç bir işin edilmeýändigini, bu sözler Berdimuhammedowyň prezidentlik wezipesine saýlanan gününden bäri halky aldyga salmak maksady bilen aýdylyp gelinýär diýip türkmen watandaşlarynyň köp bölegi Milli Halas etiş komitetine närazylyk bildirip ýüz tutdular. Geçirilen halk maslahatynda alınan kararlara öz şahsy pikirimizi, teklifimizi ýazmana hiç ýyly mümkinçilik ýok. Ne döwletiň internet saýtlarynda, ne de halka ýetirilýän Watan habarlary programmasynyň teklip ýazma bölüminde, internet saýtyndaky Watan habarlary kanaly halk üçin işlemeýändigini subut edýär. Eger halk üçin işleýän bolsa, onda teklip ýazma bölümlerini açyk saklardylar diýip ýurt daşyndaky türkmen watandaşlary özleriniň närazyçylygyny bildirdiler.